Paýtagy Taşgabatda çörek we ýumurtga ýaly esasy adyk önümleriniň üçünçülüginde bökdönçlükler dowam edýär. Munyň bilen bagly döwlet dukanlarynyň öňünde adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Hususiýetçilerde süýt gatyk önümleriniň bahasy gymmatlaýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berýär. Döwlet dukanlarynda çörek bilen bagly ýagdaý hasam agyrlaşýar. Nowatlarda 100den gowrak adam bar. Çöregi ýerden saat 10-11 aralygynda çäkli mukdarda getirýärler. Elbetde çörek nowata duran raýatlaryň 3den 1 bölegine ýetýär we 20 minut wagtyň dowamında satylyp gutarýar. Çörek ýetmedik adamlar lapy keç bolup boş haýdýarlar. Käbir raýatlar çörek ýetmedik adamlara öz alan 3 çöreginden birini Hudaý ol diýip berýär diýip habarçy 30 oktýabrda gürrüň berdi. Ol çörek üçünçüligi bilen bagly bökdönçlüklere paýtagtyň desse 32-nji, 42-nji we 8-nji döwlet dukanlarynda duş gelse bolýandygyny hem aýtdy. Häzirki wagtda bir çörek 60 teňe bahalanýar we her adama 3 çörek satylýar. Erkin bahadan bir çörek 5 manatdan hemişe bar diýip habarçy belledi. Ol döwlet dukanlarynyň köpüsinde ýumurtanyň ýerden gün dowmanka garankyda satylyp gutarýandygyny belläp, munyň nowatlaryň surata düşürilmeginiň öňüni almak üçin görülýän çäreleriň birdigini hem aýtdy. Adamlar ýumurta üçin ir saat 5-den soň nowata düzülip başlaýarlar. Döwlet dukanlarynyň iş tertibi saat 7-de başlaýandygyna garamazdan ýumurtany 6:50-de satywa çykarýarlar. Ol 15-20 minutyň dowamında satylyp tamam bolýar. Ýurdun Söwda ministrliginiň ýolbaşçylary geçip barýanlar garankyda nowatlary surata düşürip bilmedýäli şeýle görkezmeleri beripdirler diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu bu barada Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Habarçynyň sözlerine görä her adama 11 ýumurtga 5 manatdan satylýar. Şol bir wagtda döwlet dukanlarynyň tekçelerinde unyň hemişe bardygyna garamazdan onu kadaly satywa çykarmaýarlar. Satyjylar unyň satylmazlygynyň sebäbini özleriniň onu 1 kilogramdan paketlere gaplamaga wagtynyň ýokdugy bilen düşündirýärler. Ösümlük ýağynyň ýany bilen tüwü, tomat, möhleti geçen ýa-da geçip barýan köke, süýji, renkli suwlary satýarlar. Ösümlük ýağynyň 1 litri 13 manat, ýöne onuň ýany bilen mejburi goşulyp satylýan haridi hem alanyňda umumy bahasy 25-28 manat aralygynda bolýar diýip habarçy aýtdy. Ýurdun döwlet dukanlarynda un, çörek, ýağ, ýumurta, şeker we towuk buğdy ýaly adyk önümleriniň bahalary hususy Söwda bilen deňeşdirilende 2-3 esse ardandyr. Şol sebäpli adamlar bu iýmit önümlerini döwlet dukanlaryndan satyn almaga ýykyn edýärler. Döwlet dukanlarynda adyk üçünçüligi bilen bagly bökdönçlükler dowam edýän mahaly şu günler süýt gatyk önümleriniň bahasy hem gymmatlaýar. Habarçy hususiýetçilerde gaplary goýulyp satylýan süýdüň 1,5 litriniň 8 manada we süzmäniň 1 kilogramynyň 16 manada ýetendigini aýdýar. Ozal bu önümler değişiklikde 6 we 14 manatdan bahalanýardy. Süýt we süzme dukanlarda ören gymmat, kärhanalarda gaplanan süýdüň 1 litriniň bahasy 18-20 manatdan, gatyň ýarym litri 6-7 manatdan bahalanýar diýip habarçy aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary şol sanda döwlet dukanlarynyň esasy adyk önümleriniň üçünçüliginde döreýän bökdönçlükleri aç-açan boyun almaýar. Döwlet mediasy ýurtda adyk bolçulugynyň döredilendigini aýdyp, häzirki döwri berkararlyk we bagtyarlyk zamanasy atlandyrýar.